Çıkaran aydımlarımın hemmesini daşarıyor, sorap yüreğe düşüyor. Ona da qaharım geliyor. Gödök hareketler etdi. Avraylı biz kimdigimiz bilýän mowza at diýen ýaly biz olardan öňüňizi ýokarda görýär. Şoň üçin bermedik. Annemeleriň azık aladalar wadym näme? Ya sen bilen söýüşdüm jana. Ayçakke. Häzirki wagtda nomer azyn aydym diýsem ýalňyşmyýas. Onu arada bir nagly salam aydymyny soraýa. Özüne göre jogap berip goýdy. Rubrika şiithana bilen dowam edýär. Çıkarılan aydymlaryň sany az bolsa da jany bar. Kimdir öýdýäňiz aydymlary dinläliň. Seni inni sevmeli gelme, kıysemeli gelme, seni sevmen deli. Ömrümün sonuna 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 çilli soğuma soğuma, soğuma soğuma çilli sevmeni. Dönme dönme yanma ne bana söyle, yanma ne yadı. Yok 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 bana. Jeren Halnazarow ýüregiňde Mikey bilen Jeren ýanyna gidelim. Bekan, Jeren, salam. İlkinji sorag, siz nirede we näde tanışdyňyz? İlkinji işen aydymyz haýsy? Mekan bilen ilkinci sapar Mekan çargyly bilýäňi? Mekany bir sapar konsertde aýdyp durka dinledim. Onuň aýdýan aýdymlaryny ütköşüp gördüm. Gulagyma bir hil hoş çykdy da aýdymlar. Onuň Mekan sağlam aýtdy, şuň ýaşa menden nomery sorat atyp gelip şowatlar. hawa. Ben o tanamakdym onu. Meni Mekan tanamakdym. Onuň Mekandan soradym, şeýle aýdymlaryň kim işledi? Eger mümkin bolsa diýdim, tanıştyrsaň nomerini berseň diýdim. Şoň bilen studiýasyna geldim. Studiýa geldi. Gurrun näçinji ýylla? Näçinji ýyl? 2018 19-da geçýän töwregde ara şu töwregde. Birinji işen aydymyz haýsy? 2019-da söýmerlän iň birinji işimiz şu. Iň birinji hem iň udaşly iş boldy. Söýmel dälmi? Onu birinji işen aydymyz we ýerine düşen aydymlaryň biri millionlyk boldy. Millionlyk aydymyň söýmel dälmiň işçensini aýdyp beräýit. Her hil hem aydymyň wakazy bolýar da. Bunam gysgaça. Jerenin bol golasyny ýazdym. Çağırdymda dinle aýdym şeýler aýdyp taýin etdim-de. Öňe dinletdim bolýan. O dinletdi soňra başda nemetdi? Bir hili halamady, näme halamady şonu? Birinji dogrudanam halamadym. Aýdym men üçin stili ütköşüp geldi. Men öň kaýdýan aýdymlarymma meňdeşligi ýok da hiç hili. Hil düşünüp bilmedim näme halamak. Bir hilrak gördüm onu. O çıkarılı da diýdim bir hil nemetdi de soň goýuly şolaýdym şonu ýaly onuň. Burdan konsert, burada da konserde aýdym gerek jeren gelmeli, sen aýtmaly da diýip. Ni çağırly bolýan bir näme etjen men, näme etjen men şolaýdym bolýaly aýdaýyn diýip. Konsertde şeý diýip aýtja bolaýdym. Şondan soň her kim gollaýar muny bolaýdym gowy soňam şu konsert barýandyny YouTube'a goýarlar. Imin şo barýandym bar, prosmotr galyp başlaýar da. Bolam düşünýär, bäh, bu aýdym şunýa. O kenni. Ondan soň şol aýdymyň klibi işlendi, dogrymy? Şu çöldedem, şu Awa. Ýa. Odan bir klip çekdiler. Kimde düşdüňiz onu ýaşy şowdamy? Ýaşy şowda. Klibim ýerine düşdi. Milyondan geçdi. Prosmotram gitdi ýa. Bir şo wagtyň 2019-yň bet aýdym boldy da trend. Kommentariýalaryňda iň köp duş gelen soraglar näme üçin aýdymlaryň arasy uzak, ýylla bir aýdym çykarýan, ýöne şo çykan aýdym trend bolýar diýär. Hakykatdan hem näme üçin aralar beýle uzak? Sebebi näme? Izleyizna bakım çıkarmayanmazın sebebi misal üçün söýmeli dälmi çykdy. Aýdymy halk halady. Aýdym daşary ýurtlarda isleg bildirildi. Onuň men aýdymyň köpräk dinlenip ýüreklerine galmasyny isleýän. Üstüne aýdym çıkarmany halamak. Şu adam şeýle. Aýdymyň üstüne pikirlenip şeýlerek o gowda etjek bolan birazjyk wagt eglenýär. Ýöne bu özüm ýalty o tarapama. Yaltanyp käwat nemetdi. Onuň. Awa boyuna malya käwat onuň.
Diyecek bolýan näme demede de çykaranladymy ýerine düşýär. Daşary ýurtlarda da bilemok şoňa edýän aýdymyk esasy. Çykaran aýdymyk daşary ýurtlarda. Alýan aýdymlary. Sonra ruhsat bilen aýdýarlar. Hawa. Diýen soraýarlar. Daşary ýurt başçylardan haýsy döwletiňkiler aýdymlaryň sorap aýdynlar bar. Zeynep ba neme Azerbaycanlı tanalyan bir aýdymçy gyz. Şo sorady. Ruhsat berdik. Birden bellen şeýle diýip aýtdyk. Olaram bellede bellep bir klip çekipdirler olaram. Başga da Murat Gamidow diýip bir sorady. O aýdymyny goýup ondan Gazakstandan we kän ýerlerden soraýanlar ba. Bermeýän ýerden mam aýdym. Onu arada bir nagly salam aýdymyny soraýar. Beki bellek geçti net soraýandy. Mendenim sorady. Ondan özüne göre jogap berip goýduk. Şu Türk label'dan birden sonra. Türk label'dan soradylar şeýle. Salam aýdymyny bize berseňiz aýtsak şeýle diýip onu bizim şunýal berden biziň özümizden kol diýeni kaver ýaly edip aýdym şeýle bolsun diýsek ýok öz adyndan çykarjak bolup как будто şolar ýaly gödök hereketler etýär. Biz o awraýly biz kimdigimiz bilýän mowzat diýen ýaly edip bir hilek nemet diýýär. Gödök adetdi. Diýjek bolýan olar şolar ýaly biz olardan özümizi ýokarda görýär. Şoň üçin bermedik. Çykaran aýdymlaryň hemmesini daşary ýurt sorap ýüregi düşýär. Öz çykaran aýdymymy ilk özümiz lezzetini alyp ýetişmäkek daşary ýurt soraýarda. Oňa da gaharym gelýär. Olar öz adyndan öz aýdymlary hökmüne çykaryp tanalasy gelýär. Biziň aýdymymyzyň üstü bilen. Bizim ony İslam zok arasında. Cover'da aýdymyň afterstykdan Hawa. ýükden soraýarlar. Hawa. Özüniň kiýaletip çykarjak bolýar. Indi bolsa maylawa geldik. Äzirki wagtda nomer 1 aýdym diýsem ýalňyşmaýas. Öz içimizde de daşary ýurtlarda da top chartda da topda durdy. Şunu aýdymyň döreýşi barada gyýsgaça we şuňa meňde aýdymlarym gelermi? Döreýşi barada aýtyp bereýin. Jeren Määt bilen aýtýandy birlikde şeýle bile aýdyşyk ýaly deli gyzykly bolsun diýip hemem buň bilen Määt azyk bir hili halk üçin interesli boldy bir tarapy aýdymyň heňem ýerine düşdi. Ütköş klatlar etdik, purpef, 2 san purpef etdik aýdymda. 2 san ýerem ýöredi. Ondan diýjek bolýan bul aýdymda men iň nemeden dadym kösenýän ýerim şunu sözüm düzdürjek bolup kösenip azyk. Ondan bir şahire berdik. Ýatyp getirdi, aýdyp görýär gelişen o. Göwnümde jaýda bolam jerenem halamydym. Özümi. Soň ýene birine ýazyp gördük. Olam bolmady. Ona aýdyp gördük. Şunça gowdur diýjek bolýasa bolanokda iň soňuna annemeret. Beti. Alyp çykdy. Başdan näme şunu annemerede bermedin? Annemereden azyk aladalar. Wadym näme? Ya sen bilen söýüşdüm jere. Aýtjak. Düjükler. Jeren düt beräýdi desem ýok düjükler gatdylar. Men biratdyra, şonu biratdyra bolan. Eýdip anne berdi. Allap ýazdyrdım da. Alyp çykdy. Sözlerim öňümde ýarady. Öňki ýalla emme kit aýdymlar. Şu anne berdi ýazylsa kidem bolýar. Tuweleme sözleri ýerine düşýär. Ondan başga da aýdym çykarym şolar ýalydyň. Ondan gowlad etdik şu wagt täze. Nesip bolsa ýetirirler bolar, çykararlar inşallah. Ondan ýa-ki maýla faýdymyň ýene bir daha aýtyp geçeýin. Bol aýdymyň ütköşükligi YouTube'da 19 milyon bolupdyr. Tuç emme nemede alamyzda 70 näçe? 70 milyon. 70 milyon bolupdyr. Diýjek bolýan TikTok'da populярny boldy, TikTok'da da ençemi publikasiýalar boldy. Gatken boldy. Şoň üçin nomer aýdym, tasaplaýarlar şu wagt. Onu goloydu ýene täzelik gelýän bolsa, hemmemiz sabırsyzlyk bilen garaşýas. Sizem hit tanıdın, daşlaşma.